Rahim paýhazym malumatum olup Praga ýylyna dostlugyň, Agdybirliň, Jewsiň, Nurana bayramlarynyň biri bolan halkara Nowruz bayramynyň ikinji gününiň dawaralary Daşaguly welaýatynda da ýokary ruhy bilenlikde geçdi. Daşaguly welaýat häkimliginiň Zenallar guramasynyň welaýat bölüminiň bilelikde guramoklaryny Nowruz gelli ýylmy Azab aýdym saat bilen diýilip atlandyrly. Bu ýerde welaýatyň medeniýet sunod saatlarynyň, desansy basylaryň, duwtarçylar, halk dörejilik toparlarynyň belet ruhy we senen aýdymlary, folklor toparlarynyň joşgunly çykyşlary dawara bayramçylyk öwüşgünni saýdy. Joşgunly tanslar, täsirli halk dörejilik çykyşlary, çağlaryň oýunlary milli medeniýetimiziň ýeten belin sepkitlerini açyp görkezdi we halkara Nowruz bayramynyň aýratynlyklary bilen ören münasip saatlaşyk döretdi. Bayramçylyk münasibetli gurulan hiňiliklerin bahar gözellükleriniň öz bolşuly saatlaşygyna öwrüldi. Olarda baat bilen çyan ýaşlaryň ýürek joşgunlary dawaranyň ruh welentligini hasam ýokary götürdi. Bu pursatlar gadymy halkymyzyň şöhratly taryhynyň bagtyar şu gün bilen öz bolşuly saatlaşygyny emele getirýär. Hatara atarlan bereketli türkmen gadynlaryna dürli tagamlaryň taýarlanylmagy dana halkymyzyň ören gadymy wagtlardan bäri dowam edip gelýän milli däwidir, halkymyzyň rızkal bereketiniň guwätidir. Bagsylaň ýerine ýetiren aýdymlary dawaran ähmiýetini hasam artdyrdy. Medeniýet sungat işgärleriniň, estrada aýdymçylarynyň ýerine ýetiren aýdymlary, tans toparlarynyň çykyşlary bilen öz bolşuly saatlaşygy emele getirdi. Bu ýerde milli oýunlarym görkezildi. Atly ýigitleriň çalatyny hereketleri, ahal teke bedewleriniň ýynnamlygy, gözelligi bilen bitew saatlaşygy emele getirdi. Ýerine ýetirilen tanslar we medeni çykyşlar bayramçylyga öz bolşuly öwüşgün berdi. Türkmen halkynyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan gadymy kuştepdi tansynyň ýerine ýetirilmegi türkmen durmuşynyň ötüşini, beýik ýeňişleri ynamly gadamyny alamatlandyrdy. Milli Bahar bayramy, halkara Nowruz bayramy münasibetli Daşaguly welaýat häkimliginiň Zenallar guramasynyň Daşaguly welaýat bölüminiň kärdeşler arkaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň bilelikde guramoklaryny gelin gyzlaň arasynda türkmen milli tagamyny taýarlamak boýunça bäsleş geçirildi. Bäsleşiň dowamyna Ustat gelin gyzlarymyz milli liderimiziň peşkeş beren bereketli türkmen saçagy atly kitabyndan peýdalandylar. Daşaguly şäherindäki Baht köşkü toý dawaralary merkezinde Matumul Garly Fadynak Sunut mektebiniň, Bekhitak Fadynak Mollumçylyk mektebiniň, Lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň, Agrosenat orta hünär okuw mektebiniň, Maliýa iqtisady orta hünär okuw mektebiniň bilelikde guramoklaryny Bagtyar ülkememin Nowruz gelipdir ady bilen geçirilen aýdym saatly dawara şatlyk şowkuna besendi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşaguly şäher komitetiniň Bekhitak Fadynak Mollumçylyk mektebiniň bilelikde guramoklaryny geçirilen dawara da şanly sene bagşlandy. Daşaguly welaýat häkimligi Zenallar guramasynyň welaýat bölümi bilen bilelikde bäsleş gurady. Bäsleşiň bütün dowamyny gyzlar özleriniň el işlerine bolan okuwyny, zehinini we pähmini ustatlyk bilen açyp görkezdiler.